Goşular. Bitarap ýurdum bedewlere baý. Bolmaz dünýäde bedewmize taý. Buşluk jigim, buşluk jigim, buşluk jigim. Sygyrymyzy görýän niçik. Öten agşam berdi biziň ikimize bir gölejik. Diýmesene ikimize, gölejiňe seňki bolsun. Ýöne her gün süýt bişende köpük gaýmak meňki bolsun. Akja diş. Güne bakar, güne bakar. Güne bakman, maňa bakar. Çünki beren çigitleriň meniň akja dişim çakar. Towşan. Bu towşan iýýär ol ýowşan. Ýöne azajyk. Köpüräk ojuk-bujuk. Kelem käşir iýýär ol. Ýorunjany söýýär ol. Özem juda batyrja. Ýöne gorkak aýagy. Derrew gaçyp başlaýar. Birden görünse ýagy. Gar ýagýar. Gar ýagýar-a gar ýagýar. Daş-töwerek agarýar. Goja boldy ýowşan bary. Sakgal edip akja gary. Bu görnüşe edýär keýp. Gökje boljak ak don geýip. Oý düzlendi, ýap gizlendi. Uzyn jarlar tekizlendi. Aýdyň indi nätmek gerek? Ynamlyja ätmek gerek. Meniň eziz mugallymym. Saýlap sözüň gowusyn. Berýäň ýagşy öwüdiň sen. Ejem ýaly owadan sen. Meniň eziz mugallymym. Depder galam eliňdedir. Süýji sözüň diliňdedir. Şan-şöhratyň iliňdedir. Meniň eziz mugallymym. Ata-baba ýörelgämiz, edep-ekram gönezligimiz, ähli işde göreldämiz, meniň eziz mugallymym. Gel myhman. Gül ýüzüňi göreýin. Gel myhman, geç törüme. Gök çaý demläp bereýin. Gel myhman, geç törüme. Ýüregimiň erki sen. Bagtly öýüň görki sen. Dostlugymyz berkesin. Gel myhman, geç törüme. Enedir, ene. Doranmyş bir wagt, Aý Güne bakyp. Dünýäniň görküne, aýdyp bersene. Gün hem diýenmişin, nuruny döküp. Dünýäniň bar görki, enedir, ene. Doranmyş bir wagt, ýel suwa bakyp. Dünýäniň berkine, aýdyp bersene. Suw hem diýenmişin, şallaýyp akyp. Dünýäniň bar berki, enedir, ene. Doranmyş boz gulan, bir ata bakyp. Dünýäniň örküne, aýdyp bersene. At hem diýenmişin, jülleler söküp. Dünýäniň bar örki, enedir, ene. Doranmyş bir ene, şahyra bakyp. Dünýäniň durky ne, aýdyp bersene. Şahyr hem diýenmiş, dyzyna çöküp. Dünýäniň bar durky, enedir, ene. Jüýjüklerim! Bu gezek men size bir syçan barada erteki aýdyp berjek. Syçanyň titreýşini gören jadygöý, Saňa näme bolýar? diýip sorapdyr. Men pişikden gorkýaryn, diýip, syçan jogap beripdir. Jadygöý syçany pişige öwrüpdir. Ýöne ol ýene-de titräp durmuş. Indi näme bolýar? Indi itden gorkýaryn. Jadygöý ony indi ite öwrüpdir. Ol ýene titräp durmuş. Saňa indi näme bolýar? Indi gaplaňdan gorkýaryn, diýip, ol öňküdenem beter eňräpdir. Bolýar, men seni gaplaňa öwüreýin. Onsoň-a sen hiç bir zatdan gorkmarsyň, diýip, jadygöý ony gaplaňa öwrüpdir. Ol bolsa titräp aglap durşuna, Indi men awçylardan gorkýaryn! diýip zörledipdir. Jadygöý uludan demini alyp, Göwresi gaplaň göwreli bolsa-da, ýüregi syçan ýürekli. Barybir syçan bolup galýar ekeni, diýipdir. Akyldar we içýan. Akyldaryň biri derýanyň kenarynda töweregiň gözelliklerini synlap, tebigatdan lezzet alyp oturan eken. Birdenkä onuň gözi suwa gaçan içýana kaklyşypdyr. Ol gark bolmakdan halas bolmak üçin jan howluna urunýan ekeni. Akyldar elini uzadypdyr-da, içýany halas etmek isläpdir. Elini ýetiren hem şol eken welin, Içýan onuň barmagyndan çakypdyr. Eý-wäk! diýip akyldar elini yzyna çekipdir. Salym geçmänkä, ýene-de şol içýan bu apatdan halas etmek üçin elini uzadypdyr. Içýan onuň elinden ikinji gezek hem çakypdyr. Akyldar ýene elini yzyna çekipdir we agyrysyna çydap, salym geçmänkä içýany halas etmek üçin üçünji gezek hem elini uzadypdyr. Bu bolýan wakany golaýrakdan synlap oturan başga biri akyldara seslenipdir. Eý, akyldar goja, sen birinji gezekdenem, ikinji gezekdenem netije çykarmadyň öýdýän. Awunan ýeriňe eýýäm üçünji gezek eliňi uzadýaň. Özüňi çakýan içýany halas etmek ne derkar? diýipdir. Akyldar bu sözleri eşitse-de baş galdyrmandyr. Üçünji gezek hem elini uzadypdyr we bir tärini tapyp, içýany suwdan halas edipdir. Soňra ýaňky seslenen adamyň ýanyna baryp, egnine elini goýup. Oglum, içýäniň häsiýeti çakmak, meniň häsiýetim bagyşlamak we kömek etmek. Näme üçin onuň häsiýetiniň meniň häsiýetimden üstün çykmagyny isleýärsiň? diýipdir. Adamlara öz häsiýetiň bilen gara. Öz bolşuň ýaly bol, olaryň häsiýetine görä bolma, olara görä üýtgeme. Hatda olaryň hereketleri, aýdan sözleri, edýän işleri. Käteler içýän awusy deýin janyňdan ötýän hem bolsa, sen öz häsiýetiňe mynasyp jogap ber. Başla. Amentu. Amentu. Billah. Billah. Tevekkeltu. Tevekkeltu. Alallah. Alallah. La havle. Ve la kuvvete. Kuvvete. İlla. Billah. Amin. Amin. Agşam. Agşam. Ýatsak. Ýatsak. Bismilla. Başlaýar. Ertir. Ertir. Tursak. Tursak. Inşallah. Inşallah. La ilahe. La ilahe. Illallah. Illallah. Muhammedir. Muhammedir. Rasulullah. Rasulullah.